Dünyanın haysi kuncuğundan bolsanız hemmäňize salam. Men Hıdyrov Karat, şun 2 Mart 2021-nji ýyl. Men çykyşym sebäbi ýaňy däl bir ýarym saat bolandyr men Türkmenistanyň Londondaky yerleşen ilçihana jaň etdim. Näme üçin men jaň etdim? Sebäbi Türkmen News ýazypdyr eýam saýlaw başlandy diýip. Fransada hem başka bir Tacikistanda mı haýsy bir ilçihanada başlapdyr da. Menem öňürek bir sesim bereýin diýip jaň etdim. İlkä şo Londonda şo neme sekretara duşdum. Ors aýal bar eken, şo sekretar bolup oturyp Türkmen dilini bilenam. Orus dilinde gürleşdik. Orus dilinde meýetdim men öz o näme ýagdaý bolup otyr, näme saýlap gidip otyrmy, giden akmy ilçihanada ondan habarym ýok. Ýok şo sekretar bolsa bilmelärmi zatdan. Ýok habar ýok. O zaman meýetdim saýlaw başlapdyr. Olaýdy men telefonu geçireýin konsula diýdi-de. Men geçirän. Konsulam ýerinde ýok. O zaman meýetdim saýlaw başlapdyr. Howa başlandyr diýdi. Başlan bolsa men öz baryp sesim berip bilemmi diýdim. Köne pasport bilen diýdim. Näme köne pasport diýdi-de. Meýetdim şu birinji türkmen pasport diýdim. O zagran pasport. Sizde zagran pasport mi, türkmen pasport, içki pasport mi diýdi-de. Meýetdim şu siz bilen zat mı diýdim. Şu içki pasport öňkü diýdim. Häzir içki pasport öňkü diýdim. Zagran pasport hemme zaty bile bolup diýir. Men habarym ýok, men habarymam däl, men o zatlardan bilemak. Meýetdim siz kim diýdim. Familiýaňyzy aýdyň maňa. Familiýasyny aýtmaga gorkup otyr. Siz Türkmenistanyň ýagdaýyny bilmeseňiz, Türkmenistanyň edarasynda işleseňiz, şu Türkmenistanyň ýurdu bole da, Türkmenistan şu ilçihana. Şo taýda näme geçip oturýan, şo daý Türkmenistan bardy bilmeseňiz näme işläp otyrsyňyz diýdi. Siz konsula jaň edin diýdi. Yarım saat geçmende men konsul bilen gepleşdim, konsula berdiler. Meýetdim şöyle ýaşaýly. Men metbugatdan eşitdim, okudum, saýlaw başlandy diýip. Konsulun ady Bayram Nipes mi kadin? Öňden bir ýadymda barda şu Bayram Nipes. Men öňre aýdaýmalak howa başlandy diýdi-de. Öňre aýdaýmalak diýdim, men bildi alıp gelerdim diýdim. Ey siz bildi nemek alyp oturmaň diýdi-de. Ya näme üçin? Biz ilçihanada karara geldik. Sizi şu seçime ilçihananyň territoriýasyna girmäge gadagan etdik diýdi. O näme sebäpli? Ey şu sebäpden diýdi-de. Ya ol neme şu Bayram Nipesow diýen kulturna, medeniyetli gepleşip otyr-da. Men sebäbi bolmaly diýdim-de. Bilemek şöyle sebäp. Men buyruk geldimi sizi ýokardan diýdim, Türkmenistandan. Ýok, hiç da aýdyp bilenam. Men onan düşünüp otyr. Aýdyp bilenam. Sebäbi o adam meniň közüň arasynda da. Maňa aýtsa men çykyp YouTube'da çıkarıp aýdyp berýän. Aýtmasa da o taýdan neme iki tarapdan neme gelýär da oňa. Men onu düşünüp otyryň, oň ýagdaýyny. Onda siz dedim, men dedim, hak hukukumu mahrum ettiňiz mi dedim. Hawa şeýle, men YouTube'a çykyp aýdyp bilemmi şo zat? Aýdyberin diýdi-de. Ýene Türkmenistanlar. Demokratiýa diýip oturan adamlar, bütün demokratiýa, OON'un Birleşen Millet Gurumaň ýörüte saýlaw bölümüň başlygy bilen gepleşen adamlar şu döwürde Ukrainada uruş gidip otyr. Orsoýlaryň arasynda. Olar öz raýatlaryna gaýgysyny urman, şu o Birleşen Milletin Gurumasynyň başlygy bilen, şu saýlaw başlygy bilen, saýlaw bölümüň başlygy bilen gürleşip geçirende şu taýda birinji eýýa meni Türkmenistanyň raýatyny men hakymy mahrum etdiler. Näme sebäp? Men jinayetçimi? Türkmenistanyň içinde jinayet etdimmi? Sesimden mahrum eder ýaly. Ya meni raýatlykdan mahrum etdiňizmi? Sesim mahrum eder ýaly. Bir zat bolmaly, esasy bolmaly bir zat. Ýok, bular bir zat aýdyp bilenam. Men ýörüti öňünden iglan etdim. Men şu saýlaw gatnaşjak diýip. Şu saýlaw barýanda sesimi Lüboy başka birine verin, Serdar Berdimuhamed'e bermeyen dedim.
Ya şu zatlarından çıkıp nemede otyrylan ben. Maňa şuň video uğratdylar. Türkmenistanyň güjügi gowy görünjek bolup siz şöyle gayrat gücürüňiz var bolsa barıp ana Ukraina geldi keriz Kakımrat Hıdyrov ýene başga aňarkyň adyny aýçykda barın Ukrainada görkezin gayrat gücürüňizdi. Birinciden mena geldi keriz aňarkylara ölen işim ýok. Olaryň arkasyndan gepläp bilmeýän. Ýöne maňa gezek gelende men gepleşek şu taýda. Näme o Türkmenistanyň raýatlary o taýda arkasynda hökümet ýokmy o taýda Kakımrat Hıdyrov barar ýa. Ya o ayratin gayrat gücü gerekmi? Belkim gerektir. Sebäbi men oğullardan habar etsem ki Kiýewdaky oğullar aýdy biz çıkıp Harkivdaky oğullar barıp biz magazine barıp çörek alıp bilemiz ha. Korkup ýatyrsenmämiz diye. Konsula jaňa etsek de o Tursa kaçık gidipdir diye. Yine şöyle sizin gayrat gücürüňiz barmy? Ya Türkmenistanyň içinde adamları urup ýenjip hökümetin adam güýçlerini olup daşar ýurda çykanda öz gayrat gücüňizi görkezip bilmeseňiz. Nähili siz adam bolýar? Türkmenistanyň baş kanuny var, konstitusiýa diýip. Şu taýda ak bilen garadyk ýazylyp dur. Türkmenistanyň prezidenti jogapkärçilik çekmeli öz raýatlaryna diýip. Türkmenistanyň ilçileri, şu Türkmenistanyň prezidentiniň vekilleri, şu vekilleri kaçıp ýörseler, bolýar onda men baraýyn Ukraina. Men barjak, maňa davenis berin Kakımrat Hıdyrov. Şu Raşid Meredow ya häzirki Berdimuhammedow gol çeksin Kakımrat Hıdyrov Ukraina we Rus Federasiýasynda Türkmenistanyň işini alyp baryp bilýär häzir. Gysky ýagdaýda uruş wagtynda. Maňa şu haty berin men baraýjak şu taýda. Ukraina. Eger sizin ilçileriniz kaçıp ýörseler. Barın yapalan sadaka verin. Sadaka siz verin. Näçe milyonlap, milyardlap oğurladınız. Siz varın men aýdýana şu Mekke Medine varıp bara Kabeň öňünde durup üstüňizde kul goýup otursaňyz da mara 10 ýyllarny goýup otursaňyz üstüňizde kul. Siz günäňiz geçip bolmaýar. Türkmenistanyň içinde hökümet ýolbaşçylar. Esasy prezident Berdimuhammedowyň tohumlary. Ýandaky güjükler barıp sadaka verin, gayrat güjürüňiz görkezin. Men gayrat güjürüm bar, Hudaýa şükür. Ýönüme gidip Kakımrat Hıdyrowdy kim bilýär? Näme men geldim on näme derken. Hudaýa şükür oğullarym bar. Ana Belgraddan oğlu wa eýam koridor edip ýörler. Koridor edip otyr, oğullary çykaryp otyrlar studentlere. 26 sana adam var. Maňa nemetdiler, jaňa etdiler. Sebäbi men ýebenim ýatyr Harkivde. Şonu çıkaracak olup Perzade'de otyryň, gijisi bilen ýatma. Ýöne şu taýda bizim hökümetin ýerde. Hökümetimiz bärde kellesi agyryp otyr, nädip saýlaw geçirmek. O taýda adam ölse ölsün. Turçyda arak içip ölsün. Studentler Orsiýetde awara düşüp açlygyndan özüni kastetsin, Turçyda kastetsin. Ukrainada häzir uruş gidip ýatyr, o taýda adam ölsün. Ýöne buların gaýgysy şu saýlaw geçirmek. Saýlaw geçirmek. Hem saýlaw var, hakyky saýlaw gatnaşyk adamy bara ýok ýerden sesini mahrum etmek. Ine men şu taýda ýüzlenýän hemmäňizi Türkmenistanlylar. Näme üçin şu ýagdaý bolup geçdi? Näme üçin? Sebäbi biziň bara sessizligimizden amorfn diýer ýa. Näme bolsa şo bolsun. Çay suwumuz bolsa boldy, uruş bolmasyn diýip. Ine uruşum geldi. Ine uruş arkada diýip adyny aldy. Arkaňyz ýerde sizin. Türkmenistanda neme der ýaly? Türkmen raýatyny ýaly, gorar ýaly. İlçileri birinci kaçık giden bolsa İstanbul'a. Bular var ýok ýerden sen nemäňi hak hukugyny mahrum edildi. Näme üçin? Ine häli
ne saylao kutarmadı 12'sinde. Şun 2. Mart. Ma öňünden duydurla gelip oturmalı ondan. İnemen men öz sesim bilen azı şu çıkışım bilen bütün dünya iglan edip otyr. Azatlığın nemesi var. Türkmen bölümü var. Eştin men birinci adam men sesimden mahrum ettiler. Aziz adamı Türkmenistanlar. Bir topar adam men aýdýana çıkıp bir topar adam, bir topar Türkmenistanlılar dünyanın haýysy künjeginde bolsaň bir topar mazarlykda ýatyrlar. Bir musulman dinine gawat gelmeýär. Türkmenler, Türkmenistanlılar öz wara adamlaryny, jesetlerini başga ýat ýurtdan goýman getirýärdiler. Ýöne bulara seretseň, häzir Ukrainada näme bolsa, diri adamlary, diri ýaş juwanlary, gyz maşgala, erkek oğulları, häzir şu taýda arkasından çıkıp, barıp olary kömek edip alyp gitmeň ýerine bular wara, elini çekip, şu saýlaw bilen kellesi gidip otyr. Men öz hakymy alan, Berdimuhammedowler. Men bilýän, men öz hakymy alarym. Raýat hakymy alarym. Barıp seslik raýat hakymy alarym. İýregi alarym. Häzir siz mahrum edersiniz. Ýöne men alarym. Ýöne men alsam. Men arkaýa pıs pıs diýip oturmaýan demedim. Adam üstüne kuşkürtüp zat terörist, ekstremist diýip maňa etdiler öz. Häzir özler ekstremistki ýollara çykyp otyrlar öz kanallaryna. Men çıksam doğru aýdyn, gön aýdyn. Gönümen. Ýöne öňünden men çıkış edip otyryn, hemmäňiz eşitler ýaly. Ozun eşitmedim diýip aýtmasylar. Men hakymy mahrum etdiler. Ses hakymy. Men bärde jinaýatçy däl. Jinaýat iş Türkmenistanyň maňa garaşy gozgalanmadyk. Raýatlygym ýitirmedim men. Men başga şu Angliýanyň raýatlygy mende ýok. Rus Federasiýasynyň raýatlygy bar, ýöne men şu kanun öňünde 2003-nji ýyldan öň aldym. Men 2000-nji ýylda aldym. Men hemme zat gawat gelip otyr. Özüňiz netije çykaryn. İldeşler. Vatandaşlar. Netije çykaryn şu bolup duran zatlardan. Hökümet arkaňyzda duranak. Bu saýlaw näme diýen bu saýlaw? Awçylaryň bilen wara balykçylaryň usulyna barmalysız Türkmenistanlylar. Awçylar bilen balykçylar. Saýlaw şolar bilen näme etmedi. Sağ olun. Indiki duşumuz açelli. Bazı gün çıkış ederin bu zatla vardı. Orus dilinde aydarın. Sağ olun.